Iman diýenleri basyrgyly ýatan zatlara ynanmaklyk. Awwal basyrgyly ýatan zat näme? Allahyň özi. La tudrikul absar. Gözler Allahy görebilmeýär. Ve huve yudrikul absar. Emma Allah gözleri görýär. Şol Allah eke göze görünmeýär. Göze görünmeýän ýatan Allaha ynam gerek. Ondan soňra amentu billahi we melaiketihi perişdeler göze görünmeýär. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. La ya'sunallaha ma amarahum we yef'aluna ma yu'merun. Perişdeler bar. We melaiketi we kutubihi kitaplar gelipdir. Kur'an gelipdir, görünmeýän ýerden gelipdir. Allahyň tarapyndan. We rusulihi pygamberleri biz görmäpdiris. Olara-da iman. Wal ýewmil ahir ahyrky gün älem jahan dargajak diýip bir iman bar. Ol hem meniň görnenak. Wal kadar haýrihi we şerrihi minallahi taala gawy teleke Allahdanlygyna ynanmaly. Her bir zat ki älem jahanda bolupdy, Allahdanlygyna ynanmaly. Ýöne Allah Taala näme etýär seň eradaňa görä erada goşýar. Wal ba'si ba'dal maut ölümden soňra direlmeklige ynam. Şu iman diýenleri görünmeýän ýatan zatlara ynanmaly. Otam şol bir görünmeýän ýatan zadyň biri näme? Ölüňden soňra direlmeklik. Şuny her wagtda, her zamanda inkar etýän adamlar bolupdyr. Hemçeneki şu wagtda sen ýeriň ýüzünde näçe milliard insan bar. Emma kyýamata ynanarak. Öwrüläp direlmeli, şol zendigiýe ynam ýok. We sen şu günki şu jami Türkmensährada nagadar gürrüň berilýär menaberden, juma menberlerinden, toýlarda, ýaslarda, Aşak baka toýda tommakda diýýär. Her ýerde gürrüň berýärler. Emma sen görýärsiň şu gürrüňler kän edafa bir peýdasy ýok jama. Hejap dogrulananak, ahlak dogrulananak, muamlat dogrulananak, muaşrat dogrulananak. Sözde durmak hewer zeýif bolugly. Bir zatlary gözüň bilen görýärsiň, aslen manahy musulmanyň etmeli işi de. Keplände senden alym, emma amalyny göreňde heýran galýaň. Musulmanyň etjek işi däl. Dün gün sagat 12 ýarymda dost oglanyň hüjresine bardym Ismail Karyň ýanyna. Onam şu gapdalda birden karbaş bar. Şu karbaşda sagat 12 ýarym gijede biri ogrynça gelip maşyn ýuwasy. Ogrynça gelip maşyn ýuwasy. Oň üstünden eýesi geldi. Men diýen Hudaýyň bendesi diýen, sen lagyl ogurlajak bolsaň, bolmasa neft ogurla. Bir erzişi bar diýen özüm. Bolmasa gedaýyl ogurla. Tapsaň benzin ogurla, has bolmasa garaýag ogurla men diýen, suw ogurlamaly. Şu suw 5 litri suw bilen maşyn ýuwup bolýar. Ýani şu amallary näme etdirýär bilýäňmi? Şuň hemme amalyň aňyrsy kyýamata dogry ynam ýok. Esasy agyda şuň üstüne barýar. Ölüňden soňra direlmeli. وَلَقَدْ أَتَوْا عَلَى الْقَرْيَةِ الَّتِي أُمْطِرَتْ مَطَرَ السَّوْءِ أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا بَلْ كَانُوا لَا يَرْجُونَ نُشُورًا Aýat şuna çykdy Allah Taala. Ki müşrikane Mekke Mekke'den Şama garşy sefere gitýärler. Ýolda gowmy Semud, gowmy Adyň asary bagymandasy bar. Onam şolar şony görüp durdy. Häli şindi gitýärler, gelýärler. Gitýärler, gelýärler. Ne köre belli, agyp ýatan şäher, süňkleri, zatlary, küýzeleri tamam asary bagymanda bar. Gidip durlar, gelip durlar. Ve lekad etev alel qaryetilleti bedun şek olar geçdiler, geldiler. Ol bir şähre ki umtirat matarasaw Teleke ýagyn ýagdyryldy olara diýýär. Depeden daş ýagdyrypdyr. Tamam asarlar belli. Allah soraýar, Afelem ýekunu ýarawnaha? E görmeýärlermişler Allanyň gudratyny. Allah edip dur şuny. Allah näme diýýär? Muşkul pitada däl diýýär, görmän duranak. Bel kanu la yerjuna nuşura diýýär. Belki şunuň teleke agydasyndan, teleke amaldan, töhmetden, zynadan, gybatdan, fahşadan, munkaratdan galmasynlygyna sebäp näme? Bel kanu la yerjuna nuşura. Öwrüläp direlmeklige umyt ýok diýýär. Muşkul ştada diýýär Allah Taala. Öz gözüm bilen gördüm da. Namaza biz mesjide girjek bolup barýar. Onam aňyrdan bir jawan oglan ýörtüp geldi. Ahun aga, ahun aga näme? Şuny elam et. Palany ölüpdir. Öz familiýarynyň biri. Ölüden soňra şuny elam et. Indi biz mesjide girip barýas. O mesjide girmän motordan gu çykyp gitdi. Özi bir adamyň ölüminiň habaryny getirip duha. Palany ölüpdir şuň gygyr. Ýene şol ölüme taýýarlyk tapmaklyk şoň wujudynda ýok. Biz namaza girip barýas, gel namaza gel-de. Ahuna okýaryn soňra. Näme etdirýär şony? Şu imanyň zeýifligi etdirýär.